Oşy öz jözbesinde, ki muny Molla Esedulla Ekberiň özi ýazan zady. Otam bu gelip şu jözbede ne kadar zatlar piş edipdir, inşallah taala şuň hakynda gürrüň etmekçi. Elbetde, esli mebhese girmeden öňçe, behsi syfata girmeden öňçe, bir näçe tane hyýanat ýeke şu musulman doganymyz, Ähli sünnet wel jemaat, Hanefi mezhebiň hakynda edipdir. Şony men ýekan-ýekan bir bäş-alty sany yşara edeýin. Ta seni musulman dogan, şu musulman doganyň näme maksady bar? We siz şuň daş-töwerine gezip beren adamlar, bula nämäň yzynda? We-de men yzyma, daş-töweregime adam üýşürmäň yzynda dä-hä. Inälekem şu wagt CD gurulsa, galyban, ýek-sowamy mantygy kelala, O nagadar adam lekeş bilen muhabbeti bar, men bilen tarap boljaklar. Garşy durjaklar, kep aýtjaklar, näme etjekler? Elinden her näme gelsin, her näme etsin. Men törde adam üýşürmek niýetim ýok, adam geldi, gelmedi. Meň ýaşym kyrka barygly, sakgala-da ak girigli. Görünip duran ölüm, haçan öljegiň-de belli däl, adam üýşürmäň yzy däl men. Her kim gelse Hudaý üçin biz elinden tutarys. Gelmedik adam diýip özi gözel göwni her kim kyýamatdan öz jogabyny özi berjek. Iner eken we-de şu Hudaýyň bendesiniň şu aýtýan zatlary, şuň daş-töweregine üýşüp duran adamlar. We şuň jözbesini okypdyr şu wagan şuňa bir şeýle bir adammy kaşy bir ynam edip boljak adammy şuny bir göreli onça. Iner eken öz jözbesinde Tenaguzat-y Diýubend diýen bu Ebu Hanife at goýupdyr şeýle rahmetullahi aleýh. Sefe sesinde diýýär der kitaby şerhi akaidi nesefi. Ine kim şu kitap şu. Biz mantagada akide kitabymyz. Muhtelif jiltleri bar elbetde. Der kitaby şerhi akaidi nesefi Teftazani ke der howzahay ilmiyi Diýubendi tedris mişebet. Bu kefde ýalan kef. Howzahay ilmiyi Diýubendide tedris bolanakdy. Külli mantygy türkmen tedris bolýar we külli ähli sünnet we jemaat Hanefi mezhebiň arasynda tedris bolýar. Der tarifi Hudawend mi goýýar. Allahny tarif etjek bolanda Hanefiler, Diýubendiler näme diýip aýtýar diýýär? Leýse bi jesmin we la jawharin we la ýetemekkenu fi mekan we iza lem ýekun fi mekan lem ýekun fi jihatin la ulwin we la suflin we la gaýriha terjime edip bereýin. Allahny tarif etjek bolanda şeýdip terjime etýär diýýär. Ne jesmes, Ne araz, ne jowher, ne balas, ne paýyn, ne rast, ne çep. Soram sual edipdir. Aýa be nezeri şoma ba in tarif huju wujude Huda isbat mişewed ýa ademi wujudeş? Insafen çenin tarifi şaýsi Hudawend est? Indi geleýli Agaid-i Nesefiň inerki Metnul Akaid li Ömer Nesefi rahimehullahu taala Metn-i Agaid böyle Şerh Agaid-i Nesefi. Awala sen bar tamam şu Şerh Agaid Nesefiň öde. Şi ybareti keştada leýse bi jesmin we la jewherin we la ýetemekkenu fi mekan we iza lem ýekun fi mekan lem ýekun fi jihe şi ybareti sen Şerh Agaid Nesefide tapmarsyň we hod Agaid Nesefiň-de metninde-de sen şuny tapmarsyň. Emma Allany tärif etmeli bolanda o-da näme tärif edipdir diýýär. Gelýär näki metne Agaid Ömer Nesefi rahmetullahi aleýh Agaid Nesefi we diýýär wal muhdisu lil alem şi älem jahany döreden kim diýýär huwallahu taala ol Allah Taala hemme zatdan berter, El-Wahid, El-Kadim, El-Kadir, El-Haý, El-Alim, Es-Semi', El-Basir, Eş-Şai, El-Murid. Bu da Allah'ın terif etgili. Şeýle bir zat ki, Wahid, Kadim, Kadir zat, diri zat, Alim zat, hemme zady eşidip duran zat, hemme zady görüp duran zat, hemme zady halan zadyny etýän zat, irade etýän zat. Şeýle bir Allahymyz bar. Soňram näme we şda syfaty kemaly Allany aýtdy, ondan soňra näme etdi? Ol bir syfaty ki mahluklarda bar. Jisim bolsun, jismiýet bar mahlukda. O bu diýýär jisim däl diýdi. Ondan soňra näme diýdi? Ona wela jawharin, wela musawwar, wela mahdud, wela ma'dud, wela mutaba'ad, wela mutajiz, wela mutarakkib. Şuda etdiği getiren ybaratyň özi şuň yzyna görä däl ahym. Getirýär, şeýle şeýle getirýär. Näme etdir özem musulman dogan? Ulakam bir hyýanat dämi ahym? Allany şeýle tärif edip dur, syfaty kemal bilen Allany ol bir zat ki özi özüni öwüpdir. Özüni öwşäli şony öwüpdir. Gelip soram syfaty mahlugy gelip-de bar ahym Allanyň zatyndan syfatyndan nef edipdir. Bu gelip näme edip dur şoň öwüni kesip yzyny bar ahym götden çatdan edip ýabşyryp gelip-de bar ahym iner eken öde Allany ular şeýdip tärif etýändirler. Soram-da bar ahym gelip bar ahym aýtmaklyk insafan Çinin tarihi şaýsy Hudawend est. Ýöne men şu wagt bir iki aý bäri, näçe aý bäri şu bähsiň yzyna çykyp gezipýän, şu gaty bolidleri göremde, öňde aýtdym-a, meň zehnim suw çekýär, şi musulmanyň etjek işi däl şi. Bir zerre imany bar adam. Gelip şu meseläni Hanefi mezhebiň kitabyndan, ony Dýubendiler ýazyp, baba Dýubendilerden eşekden eden. Dýubend Hanefi halys diýdigi. Dýubend Hanefiden başga bir zat däl. Gelip ine kimse Agaid Nesewi, külli mantykada okylýan kitap. Şuny gelip şu forma jelbe bermeklik musulman dogan şuňa näme diýmeli aşyňa? Menä şu hyýanat diýip ýadanym. Siz şuňa bir başga bir at dakyň bolmasa.